Atamrat. Atamrat, gel bäri. Görýärmi? Daňa tyk gelýär, horozlar gıýgyrýar. Horor kıyırda koyar da. Nerden gelen bolsaň şoýarag. Bak, amallarda oldum. Üdüylü üçü aman ben kuş oynadık. He, täze ýyl akşam amanlarda bolýar. Ay kuş oynadık da aman bilen o. On häzir derrew biläýär. Ay can etme, aman yanca yatta. Men amana jaň etdim. Ol Atamrat häzirem bizde kuş oýnap otur diýe. Dostuňa bedir, özüň ýaly. Ay yer bolýalay. Mene hoş, ten gowynyň aglymy üçin 4 tapýan ýaly. Diýany ýok, pul tapsaň bolýar. Ay yer bolýalay. Şu men burdan til kowlaýdygym şey bar, öýkelep aglarmyn ha. Elbetde. Sen men islenlik bolgusy zatlar üçin şey diýip aglaýan bilýärmi? Bilýärmi näme? Bilemok. Lukmanlar maňa gezelenjek maslahat berdi. Täzeýler. Hawa täze ili başga ýurtlarda garşylama maslahat berdi. Şeýle mi? Gidýär onda. Nire? Gidýär. Başarça. Yok, gidýär. Nire? Başga lukmana gidýär. Yer bolýalay edirim. Bu täzeýler Öýköleşmäli. öýköleşmäli howa. Täzeýli birden şahatlanyp degençli gülüp geçireli. Täzeýli gutlu bolsun. Goý şeýle barsyn. Edidim. Ha, Bilýärmi näme? bilemok. Ine şu wagt sen meni Bagtýarlyk Sowda merkezine aýlamana getirdiň bolin. Şu ýerde ähli dukanlarda palto satylýan eken. Şeýle mi? Täzeýilmi palto soňa diýdi. Men öňküýän paltomyň hatda iligem ýok. Ha, onu häzir alyas. Paltomy? Yok, illegal ya. Edidim. Täze ýylda Hawa. men saňa bir üýt göşüp garaşylmadyk. Sowgadymma. Bilýärmi näme? Bilemok. Täze ýylda Hawa. Ejim gelýär. Özüm bir aýlygymda hatda bir ýyllyk